الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم آئبون تائبون عابدون لربنا حامدون أعوذ بالله من وعثاء السفر وكأبة المنقلب وسوء المنظر في الأهل والمال وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن است از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشا آن مسجد و منبر و درسگاه که باشد قیل و قال محمد Hemmeleriňizden muaddebana haýyş etýärin, yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin kema sallaýta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin kema barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Aziz gadyrly hormatly muhlis mutadayyin musulman byraderler Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 158-lenji bahşy 158-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersu beýanymyzyň mowzu we ynwany sene altylenji hijriniň ibtidaýy aýlarynda bolan wakya we hadysalar Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahaba-i kiramlaryň faaliýet we karnamalary huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Hazreti Muhammed ibn Mesleme radıyallahu taala anhunyň bir seriýa emir bolup 10 Muharramul Haram sene 6-njy hijride bularyň wakyalary kablan huzurlaryňyzda beýan boldy. We şol wakyanyň ihtitamynda. Sumama binni Usal radiyallahu taala anhunyň musulman bolan wakyasy hem beýan boldy. Ba tefsil huzurlaryňyzda beýan edildi, eşitdiňiz. Hazreti Sumama binni Usal radiyallahu taala anhu Sahabai kiram we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaklaryny üç gije gündizläp Mesjidi Nebewiniň işiginde gördi, müşahide etdi. We bularyň ýüreklerine täsir etdi, musulman boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden ijaza diläp Umra gitdiler we umrada kafirler tahdid etdi. Müşrikini Kureýş tahdid etdi, sen musulman bolupsyň, ata-babaň dinini goýbarypsyň. We bularyň gaýraty imanysy tiki özi ýekete, amma bazy hem beste kowumyň tahdidinden, syýasatyndan gorkman, Olaryň mukabylynda durup elan etdi ki, men zalalat-u gümrahlykdan nejat tapyp, hidaýat-u röwşenlige dahyl boldum, men musulman boldum, iman getirdim, men ýoldan çykam ýok diýdi, subhanallah diýen owazy bilen. We eger sizler maňa garaz ýetişdirseňiz, meni tahdid etseňiz, Men hem sizleri tahdid etýärin ki, sizleriň ekseren we umuman gallajatlaryňyz mantyka Ýamamadan sizleriň şäheriňize warit bolýar. Men şol gallalary baryp bend etjek. Ta wagty ki Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izaje bermese, Ijaza bermese, bir togalak galla hem sizleriň mantykaňyza sadyr bolara goýmaýaryn diýdi subhanallah diýen awazy bilen. Bul te muhabbeti Resulullah, itaati Resulullah, ihlasi Resulullah. Wagty ki Hazreti Sumama bin Usal radıyallahu taala anhu Hajy umra edip bolandan soň, muňa kafirler gorkup hiç birisi azar we ezýet berip bilmedi. Bular merdanawar hajy umra edip öz watanyna mantyka ýamamaga wapas geldiler. We gelenden soň bularyň dawaty bilen 3000 nefer musulman boldy subhanallah diýip bawazy bilen. Bular dawata şuru etdiler, faaliyete şuru etdiler, hidamaty dinige şuru etdiler. 3000 nefer ki olar Musaýleme Kazzabyň tabedarlaryndan te bular musulman boldy we iman getirdi. Hazreti Sumama bin Usal radıyallahu taala anhu elan etdi ki, Indi gaýdyp Mekka bir togalak gallajatlaryňyzy sadyrat etmäň. Näme üçin ki olar biziň paýgamberimiz Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň sersaktaryny duşmany. Allah we onuň duşman we onuň resulynyň duşmanlaryna ianatu kömek we hamkarlyk etmeli däl. We biziň iman we wyždanymyz mun takazadan ýok ki biz Resulullahnyň duşmanlaryna gallajat sadyr edip olaryň puluna, olaryň maly dünýasine göz tikip Bizler gallajatlarymyzy öňki şekilde olarga bersek, şol jähetden her kimiki Mekkä eger galla alyp gidip barýan tylla ýolda destgir bolsa, soň melamatlygy özünden görsün, mejazat bolsa, we maly habs bolsa, haýsy muşkul ijat bolsa, melamatlygy özünden görsün diýdi. Bil ahyra bularyň elany bilen we tahdidi bilen, syýasaty bilen. Mantyka Ýemama köp ketdeken mantykasy. Ondan köp sersebz jaý te gallajatlar, hasylatlar köp bolýardy. Amma hiç kim ikdam edip bilmedi Mekgege galla sadyr etmeklige, Mekgege bugdaý we gallajat alyp gitmeklige. Bil ahyra ahli Mekge Müşrikini Mekge bular kahata, ýoksuzlyga, açlyga giriftar boldular. Soň bular eşitdiler ki Tumama bin Usal sadyraty gallany mantyka Ýamamadan gaýtarypdyr. Mekge ibermäne goýan ýokmuşyn. Bular mejbur galyp bir mektup ýazyp bir näçe nefer namaýandany Paýgamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyna ýalbarmaklyk üçin, syparyş üçin iberdiler. Allahu ekber diýip awazy belent. Wagty ki Paýgamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyna müşrikin Mekganyň serdarlarynyň, moýsefitleriniň hatyny, mektubyny alyp namaýyndylar ýetişdi. We bular gelip ýalbardylar. Eý Muhammed sallallahu aleyhi we sellem siziň bir tabidaryňyz, bir muhlisyňyz Sumama bin Usal bul musulman bolup, iman getirip, mantyka Ýamama baryp, sadyraty gallany Mekge gaýtardy, men etdi. Mekgedäkilerem öz kowmuňyz, öz inagaňyz, sagyrlar bar, ýetimler bar, biýow biçareler bar. Sizden takaza etýäris, haýyş etýäris ki, Ýamamanyň gallalaryny sadyrat etmeklikden şol neferiňizi gaýtarsaňyz diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem mehribandy, raufur rahimdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem nerimdildi. Öz duşmanlaryna hem Pygamber sallallahu aleyhi we sellem iktisat lihazyndan gaýtarmadylar, men etmediler. Amma bu gün görüp otyrsyňyz ki kufr wagty ki nizami tarikada İslamdan, Kur'andan we milleti musulmandan 20 ýyllap mübarize edip tamamy tejhizaty nizamilerini alyp gelip 46 kişwer bolup 20 ýyllap musulmanyň ganyn dökdi. Musulmanyň perzentlerini ýetim etdi. Musulmanyň aýallaryny biwe etdi. Musulmanyň jowanlaryny, moýsefitlerini, göçlerini parça-parça bölek-bölek edip, ganlaryny aryk edip, şah edip akdyrdy. Bil ahyra İslam we Kur'anyň tabedarlary, mujahidin islamylarynyň özi bulary 20 ýyllap ýadaman Jihad etmeklige, mübariz etmeklige, gan dökmeklige, bedenlerini parça-parça etdirmeklige, perzentlerini ýetim etmeklige, mujahidleri ikmalat etmeklige ýadaman, zarfy 20 ýylyň içinde 46 kişileri dyza çökürip, onuň burnuny topura bulap, olaryny şikest-u har edip, Milletden watandan çykaryp goýberdi Allahu Ekber diýip awazy bilen. Belent awazdan Allahu Ekber. Amma indi şerm etmän, haýa etmän musulmanlaryň mukabalasyna tahrim iktisad edip Musulmanlaryň tüjjarlarynyň halal sermaýalaryny Afganistanyň öz nakdy beýtilmallaryny gaýtaryp bularyň üstüne ketdeken zulum edip otyr. Kafiriň özi hiç billasynda her nawe zulüme musulmanyň üstüne daryk etmiyor. Dua edin ki Allah tebarek ve taala Kafiriň bul zulmundan hem tiz pursatda milleti musulmanymyzy nejat bersin. Amin diýin bawazy bilen. Amma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň daruhşan siratu taryhyna garap görüň ki, Darul Harpda her now'i nizami tejawuzatlaryndan olaryň özi daryk eden ýoklar musulmanlaryň üstüne. Amma bazı hem Peygamberiň bir muhlisi, bir tabedary çykýar da degen, ta wagty ki Muhammed bilen mukabelany goýmasa, biz oňa bir togalak galla sadyrat etmiyoruz diýip, Tamamy sadyraty gallalary bend eden pyllasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem oňa ferman berýär ki, ykdysady tahrim etmeginiň diýip subhanallah diýip bawar. Belend awaza diýip subhanallah diýip. Muňa ahlak diýilýär, muňa rahim diýilýär, muňa şefakat diýilýär, muňa beşer dostluk diýilýär, muňa insan dostluk diýýär ki, biziň pygamberimiz taryhda zindelik görkezdi subhanallah diýip bawar. Amma ol kafir ki, özi ýanak kafir bolsa, özi ýanak müşrik bolsa, özi ýanak bihaýa u bişerm u biperde bolsa, özi ýanak binang u binamus bolsa, oňa beşer dostluk etjek, amma musulmanga beşer dostluk etjek däl, muňa beşer dostluk diýmeýär. Muňa garazy şahsy diýilýär. Muňa husumaty şahsy diýilýär. Şol jähetden hiç pillasynda kafyryň galat tabligatlaryna akydaňyz zehniňizi harap etmäň ki bular bu gün Afganistana aýallara hak beren ýok. Bular heme şumul ammaýe millete merdime hak beren ýok diýip tabligat etýärler. Şol tabligaty su bilen milleti musulmanlarymyzyň içinde tafrika taşlap we bularynyň özi şol şikesti fahişi ki idi şunuň aýwazu bedlesini hasyl etjek bolýar. Amma kafiriň özi her nawi mekruh firib etse hile etse Allah tebarek we taala oňa jogap aýtýar subhanallah diýip awazy bilen. We yemkuruna we yemkurullah wallahu hayrul makirin. Allah taala her nawi Mekru, çansu, tedbiru, hileyi düşmanyň jezasyny Allah Taalanyň özi görüp otyr bermeli inşallahul aziz. Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberimiziň ahlakyna garaň. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Sumama bin Usalga mektup iberýär. Aýtýar ki, eý Sumama, eý meniň muhlisym, gerçi seniň aýdanyň tamamy mantykaýy ýamamaga bolup otyr. Kança aýdan bäri bir togalak galla sadyrat bolmapdyr Mekgede duşmany Hudalaryň, duşmany Hudanyň, duşmany din, duşmany Kuranyň memleketine. Amma men saňa ferman berýärin ki, tahrimi iktisat etmeginiň, gallajatlary gaýtarmagynyň Allah tebarek we taalanyň nezdinde dünýäniň hiç etibary ýok. Law kanatid dunýa ta'dilu indallahi janaha ba'ubatin ma saqa kafiran minha şirbatan. Pygamberlerimiz aýtdy ki, dünýäniň arzyşy Allah Taalanyň nezdinde bir peşşäniň seriçe bolsaky, kafira bir ur suw içirmezdi diýdi. Subhanallah diýip awaly. Şol jihetden gaýtarmagynyň ykdysady Gaýtarmagynyň gallajaty degme barsyn. Allah towfyk berse musulman bolar. Eger towfyk bermese, eger olarynyň özi öz mukabyla we jeň we jidalyna idame berse Allah Taala jezaýy amany olaryny ýetişer. Amma açlyk bilen olary gaýtaryp, tahrim iktisad edip, sen olaryň içinde Gerçi olar hem Allah Tagalaň bendesi kafir bolsa hem aýallary bar, biwew biçareleri bar, ýetimler bar, zaýyflar bar, natawanlar bar, Allany gaýtarmagynyň diýdi subhanallah diýip awal. Bil ahira Hazreti Sumama bin Usal radıyallahu ta'ala peygamberlerimizin bu mektubu fermany ýetenden soň bular elan etdiler ki indi her kança sadyrat etseňiz ediň mahbub peygamberimiz ijaza berdi we men tarapdan azat diýdi. Bil-ahyra soň tüjjarlar merdimler sadyrat etmäne başladylar. Ana bolsa aziz kowumlar, Hazreti Sumama bin Usal radiyallahu taala anhu musulman bolandan soň fawran eden faaliýetlary, eden ihlaslary, beren gurbanlyklary, eden hyzmat u karnamalar dini islamga bul sene 6-njy hijri we Muharramul Haram aýynda wukuwa gelenti. We ýene şul sene 6-njy hijride Rabiul Awwal aýynda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem özleri 200 nefer bilen Beni Luhyanyň mantakasyna tarap Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem öz sahabalarynyň intikamyny almaklyk üçin hereket etdiler. Ol kabile Benu Luhyan ki. Öňki sabaklarda, derslerde eşitdiňiz. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna namaýanda iberipdi. Bizlere birnäçe nefer muallim iberseňiz, bular baryp bizleriň mantykamyzda Kuran talim berse, din islama tarap dawat berse, musulman boljak adamlar bar, iman getirjek adamlar bar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Asim ibn Sabit radıyallahu ta'ala 10 nefer bilen bile bulary iberipdi. İçinde Hazreti Hubayb ibn Adi we Hazreti Zeyd ibn Define radıyallahu ta'ala bular hem bardy. We mantykay Raji'a baran filan Raji bir çeşmäniň adydy. We Mekke-i Mükerrema garypdy. Şol mantyka baran fillasynda kafirler bularyň daşyny masyr edip, bir ýerde 8 nefer şehit etdi başumuli Hazreti Asim ibn Sabit radıyallahu ta'ala anhu we iki neferini destgir etdi Hazreti Hubayb ibn Adi we Hazreti Zeyd ibn Define radıyallahu ta'ala anhu bu ikisini destgir etdi. We muny eltip Mek Mekka alyp baryp satdy. Mekke'de Gazwe-i Bedir'de atalary, inagalary katyl bolanlar, bular şonuň mukabylasyna bizler katl etjek diýip satyn aldylar. Hazreti Hubayb ibn Adi we Hazreti Zeyd ibn Define radıyallahu ta'ala ikisini hem dara sallap şehit etdiler. Munuň wakyasy ba tefsil huzurlaryňyzda owwal beýan boldy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem we sahabe-i kiramlaryň kalbynda munuň intikamy bardy. Amma o wagtda küfrüň kuwwaty Küfrüň zory känti we bularyň özi Mekgäniň Islamyň ketdeken duşmanynyň serhedatynda şol jihetden öpülläsinde Pygamber sallallahu aleyhi we sellem sahaba-i kiramlar intikamga ikdam etmäpdiler intikam almaklyga. Amma wagty ki gazwe Ahzab we gazwe Banu Kurayza ötenden soň Kawmy Ahzab şikest diýenden soň gazwe Handakda Uzwe Natuwe küfriniň bili döwülenden soň, bular situ paragende bolup, şermende bolup, har zelil bolup şikesti faş ikidenden soň, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, indi küfür jemlenşip biziň üstümize gelip bilmeýär, bizler indi kafiriň üstüne baryp jihad ederis diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Indi jihad-y difai halas boldy, jihad-y ikdamyny bizler şuru ederis diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramlar bilen meşwere aldylar. Ahli Mekke şikesti faş ikitdi. Indi bular bizleriň üstümize hüjüm edip bilmiyor. Şolaryň serhadatynda biziň 10 neferimizi iki şehit edipdi. Şolaryň intikamyny alyp gelmeklik bizlerge zerur diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 200 nefer, 200 nefer sawari atly we düýeli öz ýanyna aldylar we özleri hem benefsi nefis Özleri hem bile 200 nefer bilen haryç boldular kabile-i Benu Lihýanga tarap. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gitjek billasynda taktiki jengi üçin, harbi hile we tedbir üçin Pygamberimiz Şam tarapa hereket etdiler. Ta ki bularga habar ýetişmesin bizleriň barýonymyzdan diýip. Ta ki bulary gafilgir edip bilsek ki sahabalarymyzyň intikamymyzy alar ýanak. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Şam tarapa hile uzakrak ýöränden soň pes gaýtyp, aýlanyp bularyň ýeňse tarapyndan şul mantykanyň e, kabile Benu Luhýanyň geldi. Wagty ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem makam Rejige ýetişdiler. Şo ýerde sahaba-i kiramlaryň şehit bolan jaýlar te Pygamberlerimiz hem diwallar bilen şo ýerde oturyp dua etdiler bularyň haklaryna. Hazreti Asim ibn Sabit radıyallahu anhu bularyň emiri reisi te we hemçinan Hazreti Hubayb ibn Adi we Hazreti Zeyd ibn Define radıyallahu taala anhuma we başga şehit bolan sahabalaryň haklaryna Pygamberlerimiz dua edip, ondan soň duşmanyň üstüne Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hücum etdi. Duşman gafilgir boldy. Şol jihetden bular mukabele edip bilmän, bularyň özi hemme zatlaryny taşlap, fakat aýallaryny, awlatlaryny alyp bularyň özi gaçdylar we bularyň özi dagystanlyklara, derelere baryp, özlerini şo ýerlerde mahkemlediler. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kança sahaba-i kiramlar bilen agtardylar, lekin bular tapyp bilmedi. Mantyka Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakim boldy we bir gije gündizläp Pygamberlerimiz şo ýerde durdular we soň bularyň galdyran närselerini sahaba-i kiramlar batawry maly ganymat aldy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem her 10 nefer, 15 nefere daş töwereklere, daglara, derelere iberdi. Amma bular şunça uzak gaçan teki bular nirä gideni, Näme bolany we nirde gizlenenini bildirmedi. Bil-ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şo ýerde namazy hawfy hem okyp we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem üç gije gündizläp şo ýerde durup we Mekgäniň serhatlaryna hem nefer iberdi, ta ki Mekgäniň kafirleri hem bilsin musulmanlaryň kuwwatyny, musulmanlaryň şan-u şöwketini, musulmanlaryň ameliyata gelenlerini bilsin diýip, Mekgäniň serhatlaryna hem Sahaba-i kiramlar desse-desse edip iberdiler we ol mantakalara bardy. Her ýerge ki sahaba-i kiramlar barýordy musallah bolup, mantakanyň merdimleri goýun ýanak bolup gaçyp, bularynyň özi gizlenýordylar. Bil ahyra Islamyň şan-u şöwketi, sahaba-i kiramlaryň gaýrat-u syýasaty tamamy kabaillerga, mantakalarga fahş boldy. Merdimiň ruhyýeti kafirleriň zaif boldy. Kafirleriň ýüreklerine rob dahyl boldy. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ketdeken syýasaty kesb edip, fethu nusratu kamýaplyk bilen 200 sahabalary bilen wafat Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gaýtdylar. Gaýtjak biläsine şul duany okydylar. Aibuna, taibuna, abidun li Rabbina hamidun. A'udhu billahi min wa'ta'is safari we ka'batil munqalabi we su'il manzari fil ahli wal mal. Şul duany okyp Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeyi kiramlar bilen Syhatu salamat wafat Medine-i Münewwerege teşrif getirdiler. Subhanallah diýip awazy beren. We ondan soň Gazwe-i Zikarat diýer. Bul hem sene 6-njy hijride Rabiul Awwal aýynda bul hem wukuwa geldi. Ki Hazreti Salma bin Akwa radıyallahu ta'ala anhu sahaba-i kiramlaryň içinde bir meşhur, çalak we her kança tizrew sahabasy ki hatta Her kança çapak atlar bile bular mukabele etýärdiler, subhanallah diýip awazy bilen. Şunça bular tizdi, çapakdylar. Çapalaşmakda bularyň mukabelesyna hiç bir Mekganyň, Medinanyň, kabaili Arabyň içinde hiç bir nefer bular bilen musabyka we mukabele edip bilmiyordy. Şunça bular tizdi ki tizrew Arabi atlar bilen barabar çapalýardy, subhanallah diýip awazy bilen. Selme ibn Akwa radıyallahu ta'ala aýtýarlar, özleri rowaýat etýärler ki, men Hazreti Rabah radıyallahu ta'ala pygamberlerimiziň azat eden gulamy bilen daşda çekere çykdym diýär, syýahata çykdym diýär. Soň Medineden daşarda Medinäniň Beýtilmalynyň düýeleri bakylýardy. Muny Hazreti Abu Zer radiyallahu anhuň ogly we aýaly nigahbanty, çopanty bular bakýardylar Beýtilmalyň düýelerini diýär. Şo Beýtilmalyň düýelerine seýil etmäne bardyk. Barsak kafirler Abdurrahman ibn Uýeýne ibn Hasan Fazzari diýen bir kafir zalymyň özi 40 nefer bilen Şol musulmanlaryň beýtilmalynyň düýeleriniň üstüne hüjüm edip, bular gelip, Hazreti Abu Zer Gaffary radiyallahu anhuň ogluny katl edip we aýalynam esir edip daňyp alyp, düýeleri haýdap alyp gelipdir ki, kança ýüz düýeler barsa diýip. Zalymlaryň özi gelip, Ol sahabeyi celil kadr Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abu Zer Gaffari radıyallahu anh'ın oğlunu şehit edip we bularyň aýallaryny esir edip Beýtul Malyň düýeleriniň hemmesini haýdap bularyň öz alyp gaçyp barýar eken diýär. Barsak wakyýa hadysa şu rakam We men Hazreti Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anh'ın atyny minikeleýin diýip amanat alyp gelipdim diýär. Soň atdan düşdüm dänigim, Hazreti Rabah radıyallahu anh'a aýtdym ki, sen maňa şu aty mün-de tizräk pygamberlerimiziň ýanyna bar-da, bu hadysadan habar ber diýip aýtdym diýär. We özüm daşda çykypdym tamamy saralarym mujahhazdy, çontalar okdan doludy we puhta ýaýym, kemanym bardy diýär. Aty muňa berip goýberdüm dänigim bir belent depä çykyp, üç mertebe özümem Mekgä tarap garap, belent owazdan gygyrdym diýýär. Meniň owazymy hem eşiden ekenler, eşiden adamlar wagtyrak çapalan eken diýýär. Bil-ahyra men üç mertebe gygyrandan soň we Hazreti Rabah radiyallahu anhuny aty berip iberenden soň özüm pyýada 40 nefer kafirler iki Beýtulmalyň düýelerini haýdap barýardy, bularyň yzyndan takyp etdim diýip, subhanallah diýip awazy bilen. Bulary baryp bir jeňňellik ýerde, daragtly ýerde destgir etdim diýip. Yzyndan ýetip alyp we her saparda. Her ýerde durup bäş-alty tir atýartym, her tirim hata ýeni ýokdy diýip subhanallah diýip awazy beren. Soň bir ýüz gadam ýanak aňrak bir ýere baryp ýene okurýartym. Ýene ýüz gadam bir ýere baryp ýene okurýartym. Ol kafirler göwnüne geldi ki bir jemaat nefer bilen yzymyzdan takyba geldi diýip, amma ýek özümtim diýip subhanallah diýip awazy beren. Her tarapdan Bularyň üstüne okurýarsyň diýýär. Bularyň näçesi zahmi bolup ýykyldylar diýýär. We bir depe bardy, bu depäniň üstüne çykyp azagyndan baryp bulary okuryp gaýtardym. Bir ahyra bular mejbur boldy, göwnüne geldi ki, bir jemaat nefer yzymyzdan takyba gelipdir, Beýtulmalyň düýelerini goýup gaçdylar diýip, subhanallah diýip awaz berdi. Selme bin Ekwa radiyallahu anhu ýeke özi 40 nefer bilen 40 nefer kafir bilen mukabele edip Beytül Malyň tamamy diýelerini olaryň elinden wapas aldy subhanallah diýip awazy bilen. Beytül Malyň diýeleri galandan soň bulary yza tarap haýdap ýene bularyň yzyndan takyp etdim diýär. Bularyň yzyndan kowaladym. We bular yzyna dönüp mukabele etjek bolsa daragtlary gizden ýogsam bilen ýokdy nirden ok gelýänini, nirden urulýanyny, kimiň barlygyny. Bil ahyra bular özlerini okdan gutarmaklyk üçin şu biziň yzymyzdan takyp edip gelýänler taşlap gaçan mallarymyza meşgul bolsun diýip, Ýemeni ýagşy-ýagşy çadyrlary bar eken, 30 çadyry taşlap gaçdylar diýýär. 30 çadyr we birnäçe bularyň özi naýzalaryny We bazy gerek-ýarak zatlaryny ki alyp barýardylar, bular taşlap gaçdylar, amma men olaryň hiç haýsyna mutawajjy bolman bulary takyp etýärdim diýýär. Bil ahyra bulary Zikarat diýen bir çeşme bardy. Şol çeşmäniň ýanyna barynçan takyp edip bardym diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem 500 nefer sahaba-i kiramlar bilen yzdan ýetişdi diýýär. Subhanallah diýip awazy bilen. 500 nefer. We olaryň öňünde Hazreti Abu Katada radıyallahu ta'ala anhu bardy. Hazreti Abu Katada radıyallahu ta'ala anhu we Hazreti Okkaşa bin Muhsin radıyallahu ta'ala anhu Hazreti Muhriz ibn Nazla radıyallahu ta'ala anhu ki olar Ahram diýen lakap bilen meşhurdy. Bu üçüsi hemmeden öňde çapalaşyp geldi diýen. Bular meni ýetip aldy, menden sorady ki duşman nirde? Men görkezdim bularga, bular yzyndan takyp edip kowalady diýen. Soň men bulara gaýtardym, aýtdym ki duşman 40 nefer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o yzymyzdan kömek we nusrat gelinçan ara tarap gitmäli, bir sene muntazir bolaly, duba-du mukabele bolsak, olar bizlerge başartmıyor diýdim diýen. Amma Hazreti Muhriz ibn Nazir radıyallahu ta'ala meşhur Barakabi Ahram te bular aýtdy ki, ey Selma, aýa sen men şahadatdan gaýtarýarmyň diýip diýip subhanallah diýip awazy bilen. Aýa sen men şahadatdan gaýtarýarmyň? Aýa sen men jennetiň ýolundan gaýtarýarmyň? Goý yzdakylar gelinçan bizler öz şujaatymyzy, öz gaýratymyzy, öz difamyzy görkezeli eger Allah Taala şahadat nesip eden bolsa şehit bolarys diýdi diýip subhanallah diýip awazy. Bu sahaba ikramlaryň gaýraty. Inşallahul aziz galan wakyalaryny huzurlaryňyzda aýanda hepdele ba tefsil beýan eder. Wagtymyz purra boldy. Allah Taala hemmelerimize sahabalaryň gaýrat şekilli gaýrat nesip etsin. Resulullah'yň mehribanlygy, muhabbat we atufat şekilli muhabbat we atufat nesip etsin. Peygamberlerimizin we sahabalaryň sahawaty şekilli sahawat nesip etsin. Tamam sıfaty kemaliler ki bizim peygamberimiz, bizim sahabalarymyzyň Zindegisinde, olaryň wujudynda barsa Allah Taala bizlerge hem şol syfatlarla muttasyf bolup, dünýä we ahyretde kamýap bolmaklyga towfik we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya.